Daşoz vilayetinin Saparmurat Türkmenbaşy etrap merkezinden 2 kilometr çemesi uzaklykda Daşoz ýolunun uğrunda uly ýol hadisasy boldy. 19-njy iýulda 3 ýeňil awtologyň gatnaşmagynda bolan hadisada 5 adam helak boldy we başga 6 raýat agyr yaralandy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 22-nji iýulda sebitden maglumat berdi. 5 raýat ýol helakçylygynyň bolan ýerinde wepat boldy. Olaryň 2 tanysy gyýyz we 1 tanysy 23 ýaşly ýigit eken. Daşary ýurtlaryň ýokarky jaýlarynda okaýan bu ýaşlar Tomutky dinsalsynda öýlerine gelip resmi namalaryny taýýarlaýan ekeni. Dip ýagdaýlardan habarly polisiýa işgäri anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Onuň tasdiklamagyna görä ýogalanlaryň ýene ikisi Aşyr Kakabaýew Daýhan birleşiginiň ýaşaýjylary bolup, olaryň biri ýeňil ulaglaryň biriniň sürüjüsi eken. Habarçymyz polisiýa we saglyk işgärleriniň bir näçesine salgylanyp, ýol hadisasynda agyr yaralanan 6 raýatyň 22-nji iýule çenli Saparmurat Türkmenbaşy etrap hastahanasynda saklanýandygyny we olaryň janyny saklap galmak uğrunda tagalla edilýändigini aýtdy. Daşoz vilayet hastahanasyndan we Aşgabatdan tejribeli travmatologlardan, hirurglardan we reanimatorlardan ibaret lukmanlar topary uğradyldy. Şeýle-de içinde göçme reanimasiýa enjamlary bolan ýörite tiz kömek ulaglary hem geldi. Olar agyr näsaglary halas etmäge synanşýarlar diýip etrap hastahanasynyň bir lukmany anonim şertde aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Sewitin polisiýa we saglygy goraýyş bölümlerinden şeýle-de agzalýan hastahanadan resmi tesbir alyp bilmedi. Yerli ýaşaýjylaryň ençemesi Sewitde ýyllar boýu ünsden düşürilýän yaramaz ýollaryň adam pedalaryna getirýän ýol ulag hadisalaryna sebäp bolýandygyny aýdýarlar. Mundan başga-da olar ýol polisiýasy tarapyndan sorulýan paranyň hasabyna köçe ýol hereketi bilen bagly islendik düzgün bozulmalaryň üstüni ýapyp bolmagyň hem ýol hadisalarynyň çenden aşa köpelmegine getirendigini aýdýarlar. Saparmurat Türkmenbaşyda 60 km tezlik bilen hereket etmeli ýerde 80 km tezlik bilen hereket edip barýan ulagy radarly ýol polisiýasy saklasa, onu sürüjü 30 manat para bermeli. 90 km tezlik bilen hereket etmeli ýolda 120 km tezlikde saklanan sürüjü 80 we 100 manat para bermeli. Şeýle bolanyny ýerine resminame görkezmezden çözüp bolýar. Ýol polisiýasy para almagy meş satanjak hem görmeýär. Inni her tezligiň näresmi öz bakasy hem bar. Dip Daşozly sürüji anonim şertde gurrun berdi. Azatlyk ýol polisiýasynyň ulag sürüjilerinden para almak bilen bagly ýagdaýlar barada onlarça gezek maglumat taýýarlady. Türkmenistanda şu ýylyň ilkinji 6 ýarym aýynyň dowamında diňe azatlygyň habar beren aýry başga 8 ýol hadisasynda azyndan 36 adam helak boldy we başga da onlarça adam yaralandy.